Bismillahirrahmanirrahim. 30 yaştan geçen bir jawan oglan bilen oturşdyk, onda diýe. Yani 30 yaştan geçipdir. La yutma bagdal bulu, balyk bolanda sony yetim hesap bolmaýan diýip peýgamberimiz. Yetim de rahim o. Sakkalyny ak düşmany golaýlap barýar, 40 golaýlap barýar. Onda da şöwen ne diýe dädes dünýäden geçipdir da, döwrüne adamlar dädesi bilen maslahat edenne, mehabbet edenne şoňa özü bir forum kim galyp şumat dädem bolsa maslahat etjek da, dädemiň mehabbetine zar diýip şol adam. Dünýede sen faqat ataň sen öňçe gidenne, ohum sen şu ataň mehabbetine zar bolup wagt bolsa da men mehabbet etjek da diýen, kıyamatda Hudaý Taala öz bendelerine mehabbet ediyor atyka. Kim aljak gelme sen şu taada? İmzikden üzülen ýalak bolmarsın şu taada. Ötenden soň adam bilir döwletin, bilmez döwlet bilen geçen nobatyny. Adam geçenden soň onuň matan gadyny bilýän bolmaly. Emma biz näme diýliň? Gitmäke gadyny biljek bolaýlyň. Rismanyň berkitip labır salmayan, girdaba uğraşıp hazır olmayan, kişdisi deryada bendel galmayan, gırda garayan kadın hiç bilmedi Hazreti Mahdum Reşan. Kan melavallar vardır. Deryada kişdide bir ola korak ay deryan aylanıp duran gerdap diye de gerdabı gusunna durakamda gidibe bilmeyen ama aylanıp du. Oham taymılı da beter ola kon bolansan etek sokup bilen akmını. Oham şu taada hoşkin kadını bay bilýärem şo. Bay çağıryandır. Kişdisi gerdapda bendel galmayan, kişdisi kulakda bendel galmayan gırda garayan kadını hiç bilmedi. Şu taada kişdide duqa hoşkin kadını bilýärmi? Biz hoşkikde gezip hamy musulman doğun. Ve näzire bolýar? Kıyamatda sen Hudaý Taalaň mehabbetinden galyjak bolup bir ata döwrüň näkilen sen ataň mehabbetini görüp duqan, öz ataň ýoklugyny ihsas edip bir kembut bolup sen başa şak serbezir edýän bolsa, kıyamatda tamamy mahlukatyka Hudaýyň buyrugyna bolup, şoň dergasynyň açyk wagtyndan istifade edip, gelip dergada maňryň ýerde goýan adamlar, şolar Hudaý Taala bilen mehabbetleşip duqa sen kim almajakmy? Bay kim alarsyň? Ötenden soň adam biler döwletin, bilmez döwlet bilen geçen nobatyny. Bay bilersiň sen kıyamatda. من بعد شق الصدر وجه قلبه للغار معتكفا غدا متأملا حتى بدا جبريل قال اقرأ وقل فكأنه في Şolawada bir nefer dünýeden geçse, özü namaz okuymayan bolsa şoň jenazasy namaz nirde okular? Şu mescitde okuljak dälmi? Ahyrda desen kıyamata uğranda Hudaýyň öýüne bir ýykyltmaýarlar seni. Şu Hudaýyň öýüniň rahmeti şoňa girahamda belkim Allahumma gfir li hayyina we meyyitina, belkim şu biziň dirimiz ölümimiz sen rahmetiňde bolsun diýip sen mübarek diýip boljak däl namaz okuýmanda soň sen läşin getirip mescidiň oňuna goýulmaýarmy? O başarsan şonda da gelmedi sen Hudaýyň dergahyna geljek däl bolsan. Azizi ki herkes deraş serbetat ve her derkişi hiç izzetine yap. Her gafa vursan vuraga Hudaýyň gafsy ýalyk şerafet ýokdur diýip Hazreti Sa'di şey diýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.